Bismillah, elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Resulillah. Musulman doğalımız soraptır. Ilim öğrenmek için pir, muallim, molla, ustad, işan, qari, sopi, ahun, din adamsı gerek mi? Ya da kitap bolsa bolyar mı? Deyip soraptır. Umuman, berde ağzalan adalgalar barada, pir diýmek näme, qari diýmek näme, ahun diýmek näme şolaryň käbiri barada aýry derslerde biz düşündirdik. Umuman, dinimizi öwrenmek üçin hökman suratda muallim, ustad gerektir. Öz düşünjäňe göre din öwrenilmeýär. Kur'an öwrenjekmi muallimden öwrenmeli, İslam akidesini öwrenjekmi muallimden öwrenmeli, fiqh öwrenjekmi muallimden öwrenmeli, tecvid öwrenjekmi muallimden öwrenmeli, galan ilimlerim şeýle. Din ilimlerini öwrenmek üçin hökman suratda muallim, ustad, şeyh gerektir. Şonuň üçin ähli sünnet alimlerimiz diýýärler: "Men kana şeyhuhu kitabahu fa khata'uhu aksar min sawabihi." Kimin şeyhi, kimin muallimi kitaby bolsa, ol kişiniň dogrusundan ýalňyşy köp bolar diýýärler. Bu diýmek musulman doganlar kitap okamalyň diýmek däldir. Her ilmi ustazdan öwrenmeli, muallimiňden öwrenmeli, ýani bilen kitaplarym okamaly, bu düşünmedik ýeriňi muallimiňden, ustazyňdan sorap durmaly. We möhüm zatlaryň biri musulman doganlar özümizde ustaz, muallim saýlamyzda hökman we hökman ähli sünnet bolmalydyr. Dini Kur'an we sünnetten delili bilen öwredýän, dini selef-i salihine, sahaba göre düşündirip, şolaryň düşünşi ýaly düşündirýän muallim, ustaz bolmalydyr, ähli sünnet bolmalydyr. Her öň ýetenden, her özüne ahun mufti diýip ýörenden, hafiz diýip ýörenden, qari diýilýänden, her özüne pir diýip ýörenden din öwrenilmeýär. Her sellellen, her sakallydan din öwrenilmeýär. Selef-i salihinden, tabiinin am ullarından Muhammed bin Sirin bu barada şeýle diýär, bu sözi Sahih Muslim'de gelýär: "İnne hâzel ilme dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum." Bu ilim dindir. Kimden din öwrenýäniňize seredin diýär. Islendik bir zat öwrenjekmi din adyna, isle tecvid, isle Kur'an, isle akide, isle fiqh bolsun, isle usul bolsun, haýsy ilim bolsa bolsun, hökman we hökman ähli sünnet ustazdan öwrenmelidir. Bidgatçy sopydan din öwrenmeli däl, habaşitden öwrenmeli däl, harici we tekfirciler dinlemeli däl. Musulmanlar siyasete goşup çala bir zat bolsa adamlan kellesini bulaşdyryp ýören ihwandan din öwrenmeli däl. Ähli sünnet bolmaly, dini Kur'an we sünnetten delili bilen selef-i salihine göre öwredýän ustazlardan din öwrenmelidir. Elhamdülillahi rabbil alamin.